Salam, hormatly watandaşlar. Bizim bugünkü söhbetdeşligimiz watandaşlarymyzyň ýazan hatlarynyň netijesini we eden haýyşlaryna görä şu Awganistan, Türkmenistan we Awganistanyň töweregindäki bolup geçýän wakalar bilen baglanyşly temadan gurrun meräsini salmada diýip haýyş edipdirler. Bolar watandaşlar billigimden aýdyp bere, eger yarım saatly emme daha da aýdyp geçmese, onu ýene bir yarım saatlyk wagt alır, dowam edip çykyş edip beredi de. Awganistany mesele elbetde bugünkü hemme kişiň alada goýýar. Her birimiziň ýyzymyzda galan maşgalarymyz bar, dogan garnaşymyz bar, çağalymyz bar. Öňkü problemalaryň üstünde Awganistanyň siyasi ýagdaýym ýa situasiýada biziň başymyza bu problema bolup durdy halkymyza. Näme boljak, näme bilen gutarjak hiç kim iştahat bilen ak, şoň üçin okan bilen gören ýa öňkü tejribelerden näme bar bolsa şo zatda burdan başlaýly, sebäp her kadadyň bir göz başy bar-da. Bilmeýän dadyň aýdyp oturmagam gaty geçikdi bar, ol ýalňyş bar. Şoň üçin men şol Awganistan ýylanyna ol döwletiň nämeden ibaretdigini, nerden gelip çykanlygyny, şonuň aňyrysyny, düýbüni göz ýetirmesek bugün kununa düşüner ýal boljak galle. Şoň üçin gelin onu 1977-nji ýylyň aprel aýyna dolanyp gelsek, şu 77-nji ýylyň aprel aýyna çelli başlan Awganistanyň padşahlyk rejimi bardy da, padşah döwleti dolanýardy. Ana şol aprel aýyna 77-nji ýylda buların Saur revolýusiýasy ýurtda bolup geçdi. Saur diýmegem şol Saur aýy kenä şol aprel aýyna aprel revolýusiýasy. Şoň netijesinde padşahyny tahtyndan agdyrdylar. Yerine Ýanky Nur Muhammed Taraki diýip bir ilmli bilimli adam getirdiler. O dünýäwi adam, din adamdy. Ondan soňra onuň 78-nji ýyldym ýa 79-njy ýyldym ýa 78-iň ahyrynda Osman anyk ýadymda da onu Hafizullah Amin öz ýoldaşlary bilen köşkünde agdyna ýatyp goýup meni bogu berdirdiler. Hakimedem Hafizullah Amin'in eline geçti. Hafizullah Amin'im uzak oturmadı. O hem Sovet Soýuzynyň kömek aljak bolupdyr, hem Amerikadan kömek aljak bolup garad iki güýçli döwletden kömek almak üçin onu görse de men sen kişilik, muny görse de men sen tarapyňda diýip. Ene iki fıgırım sagjak eken. Bana derrew bärki Sowetiň biziň döwletimiziň öňkü döwletimiň ýolbaşlary derrew ýydarlap tapýarlardy. Soň 1979-njy ýylyň 27-nji oktýabr emasynda dekabryna şol köşkde Hafizullah Amini atyp öldürýärler. Uruş turýa köşküň töwereginde onuň içine girip Sovet Soýuzynyň KGB-siniň Alfa diýen grupy bar. Bu harby grup ýöreýte öwredilen tälim alan. Olar şo taýdan uruşup gejede Hafizullah Amini ýoga diýerler töweregine nakile bilen. Ertesi güni Awganistanyň İşçi Partiýasy waýdylmy ýa Kommunistik Partiýa goloý diýen ýemesmi? Babrak Karmaly getirip koydular Moskvada. Olanta SSR ýykylýança ýykylmaz ýani 90-njy ýyla çelli şol. Ýolbaşçylyk etdi Awganistanyň. SSR goşuny çykaryp başlandan soň olam postun taşlap oň ornuny Najibullah geldi. Babrak Karmaly maşgalasy bilen Moskwaga göçüp gitdi. Ve sonra ýangy ýakyny otaydy Orsiýetde amanadan tapşyrypdyr. Najibullah SSR ýykylýança şol wezipesine oturdy. SSR ýykylandan soň bir näçe aý geçenden soň ýanky mujahitler
Bunu gawap tutup soňra onu atyberlerdiler. Ondan soň bir hökümet geldi, beýle hökümet geldi. Garada şu Kargay geldi, on ýandan şuňky geldi, tä şuňky geldi, 20 geçen 20 ýylyň içinde gelen Awganistana prezident bolup gelen adamlar hemmesi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kömegi we gollagy aslynda şol wezipesinde oturup bildiler. O bolmasa ol merkez hökümet boljak onda. Amerikalılar biz bilişimiz ýaly şu 2001-nji ýyldan soňra ol ýa-ma goşa ýa-many menaraty ýa-many binany bombalarlaryndan soňra teröristler şondan soň olar Awganistana goşup saldylar da 2001-nji ýylda şu ýylamedir alaýyk 20 ýyl 11-nji sentýabrda. Ine şu geçen 20 ýylyň dowamyna Awganistana ozalam ýokdy. 77-nji ýyldan bäri şu neçeli Awganistany iými sala durmuşy hiç aşanan bolmady. Şäp Awganistan diýilen döwlet watandaşy. Ol bir milletden ibarat däl. O döwletde gowçumlygyň oturan milletleriň bir näçesi ýaşaýdy. Meselem Gülnogor tarapyna aýdaýly Puştular oturan bolsa, Beluslar oturan bolsa, beýleki milletler, darylar oturan bolsa, onun bäri gaýdanda ýanky Demirgazyk tarapda biziň serhetlerimiziň töwereginde täzikler bar, Täjikistanyň garşysynda, onsoň özbekleriň territoriýasynyň garşysynda, serhetiniň garşysynda özbekler ýaşap oty, Türkmenistanyň territoriýasynyň garşysynda ine türkmenlerimiz otyr. Ine şular ýaly bölek küçüklerden ibaret Awganistanyň ýylaty. Onsoň ol Kabulda ýanky Kabul ýa-da paýtagty Kabul bolsa merkez diýip alaly. Merkez şol 77-nji ýyldan bäri men bilýänim, şol Şah döwründen soňky döwürde merkez hiç aşanyp bütegi ýa tutuş Awganistany dolandyrmany. Oňa merkeze boyun egen adamlar ýa welayetler ýok. Meselem Gülnogor tarapdakylary aýdaly bir Pakistana ýakyn oturan provinsiýalarda olar öz başyna hereket etdiler. Ýani hikmet ýardy, bir bardy serkerde ol Sowet goşunlarynyň garşysyna uruşup beren şol. Ýani 80-nji ýyllaryň başynda onsoň oň bäri ýanyna ýani Panşer ýemeziniň jülgesinde oturan Ahmet Şah Masud bardy. Ondan bärirak gelseň ine ýeme soňra bir Özbek Türkmen serkedine golaýrak ýerdene soň Abdurraşid dostum çykdy menne şol şu Özbeklen Türkmenlen hossardy. Ine onuň Gülnogor merkez öz başyna töweregine ýan gaýdaly. Näme bar o taýda? Şol Kabul'un aeroportu var, Bagram var, Mazar Şerif vardır, yaşolur yalak. Öte uğrağınaki provinsiyaları hükümünü yöredip bilen ya hükümet koşullarsa yerde olur. Akarat çetleri, olar hiç aslında hükümetini yöredip, esasanın şol Pakistan taraftaki oturan milletleri yok. Olar buyruğunu hükümünü yöredip bilen merkez şuğun içildi. Yine şu bölünçükleri arlı onsan bular gören 3 bölük bolu. Merkez, Gülnogor taraftaki oturan milletler Demirgazyk biziň serhetlerimiz töweregin oturan milletler. Şoň üçin Demirgazyk allians döwrüne allians hem döredipdiler bi Şah Masudyň döwrüne. Ýa-ma Şah Masud bilen Abdurraşid dostum ordu şurak işlerine gör. Ine şondan märem soňra hökümet biraz özüni tutup başlanan soň Türkmenistan, Özbekistan bilen serhet ýaky oturan milletler o elbette merkez hükümet bilen işleşip başlaştılar. Sebep bir ýanky 3 respublikadan ýanky Täjikistanyň, Özbekistanyň, Türkmenistanyň ýukgatnaýdy owany. Ondan şol serhet ýakasyndan oturan adamlar şol gatnaýan ýükleň hasabyny öz durmuşyny, işini, güzerany dolandyryp bilýär. Şoň üçin olar görse merkez hökümetden bulara ziýany ýok, olaň içki durmuşyna merkez hökümet gatlyşany. Şoň üçin olar şol merkez hökümete weparlyk bardy, kasam işlediýmän, ýöne söz berendirler o ene biz siz bilen uruşamda işledi.
Yani parahat yaşayacak. Siz de şolar ýarda öpçünedin. Önümüz bilen, öz durmuşumuz bilen, öz däpdesturumuz bilen diýen ýaly. Ene şolar arahandan ene şolar ýaly alalaşyk bolan. Şol alalaşygam ene şu gün kuňa dowam edip geldi. Yani ene bugünkü gün ana Taliban hareketi orta çykdy. O siyasi güýç hökmünde oňa häzir dolanyp gelir. Yani şol ýana da göz başa dolanyp gelsek, indi görýärmi şuny anyk açyk Owganistan, Türkmenistanyň Owganistana ýük maşynalary ýygy giderli gatnap durdy. Üstü ýükli. Näme üçin azy garyplar otak gidiyor. Indi şu zatlar barada halkdan gatkan soragy bar. Indi şu ýerde soraga jogap bermeli ýeri bar. Watandaşlar haçan şol 89-njy ýylda 15-nji fevralda 1989-njy 15-nji fevralda Sowet goşunlary umykly Owganistanyň çykarlaryna şol döwür içinde galan milletleri, kowçumlaryň oturan milletleri merkezi hökümetten ýani kabulan hiç ýyl kömek edilmedi. Olar şol howulhary öz hökümetini gurmak üçin, öz janyny aýap saklamak üçin şo kabul we oň töweregini özüni gerekli ýeterlikli durmuş urup başladylar da najyp bolady. Yararken elbette Sovet Soýuzy çykyp gaýdandan soň olara yaragym goýup gaýtdy. Gurulan zawod fabriklarym bar, ýollarym gurul edilen iş gatkan otaýdy. Sovet Soýuzyň urduny uruşmaga girenim bar, otaýdy yarag ulanyna otaýdy. Gatkan işler edildi, inženerni tehnik işler bar, guruluşyklar bar. Onu şu gün owan halkym ýaxşy söz bilen ýaşylykda ýatdy da ol edilen işler şol uruşlaryna garamazdan. Onu aýtmak gerek. Ýöne şol döwür çykylyp gaýdaryna eýesi galy bärdäkirak çetdäki kowşumlaryny ýaşap oturan milletler. Şol sanyda biziň türk millemiz. Ene şol 90-njy ýylda parlamentde de bir meseleni goýadyk. Ol açyk emede däli ýapyk rejimde mesele goýuldy. Şonu aýdyly şo gatnaşaryň biremmen o indi näme etmeli nähil bizatlar täsir edip bilersiz. Men şonu çykyş edip aýtdym, biziň diýdim ilk başda Sovet Soýuzynyň günäsi şo tak uruş bilen girik. Girmeldelik näme kömek ediljek bolsa daşyndan şolary millet hökmüne, halk hökmüne, hökümet hökmüne uğradaýmaly bärden ýöne biz şo tak esker salmalylyk hanan näçem 15 mogoly esker wepat boldy ähli Sovet Soýuzyndan şol 10 ýylyň dowamyna diýip aýtdym men. Indi bärde galan ýanky şol bizim Türk millemiz var diýdim, Serhet ýakasyna oturan. Bar da Türkmenistan tarapda Taxta bazarda bäri kımarçak ba, gaýra kımarçak diýip aýdyn. Onuň derýan aňyr gapdaryna da ileri kımarçak bar. İkisen Türkmen, ikisen dogan garynys, olar ata baby dogan garynys. Ýöne şol Serhet çekeleni olar Simiň aňyrsyna galy, bular hem Simiň bärsine galy. Ine Türkmeniň tragediýasy ýa betbaşçylygyň bir bölegi şutaýdy. Eýranda da şolar ýaly ine owan nakynaýdy boty men gören zadym. Ine şolara diýdim ilkinji nowatda biz kömek etmeli. Şol döwür kömek sorap men anyk ýardymda da watandaş Abdulkerim ýa Abdulkerim bir uzun moýly bir siratly özüm harby ýörüşli ýigit bardy o ansan Türkmenlerden. Şol Abdulmennan bir hilada bar şoň onuň maksymaga diýip biri bardy. Onuň şolaryň haýysy boýunça şo gelipdir şol özüm polkovnik bolsa gerek. Şol bize diýdi kömek edäýsäňiz dogarlar diýdi. Biziň ýalňyzymyz ýok. Ýalňyz gerek benzin nebit salyarka ýankyn. Ondan elektrostansiyalar gerek tok ýok diýdi. Onu iýmit ýagdaýynda dalar. Egneşik ýagdaýa. Ene şu zatlaryň hemmesini biz dogarlyk kömek diýip şo kowçumlaryň oturan ene şo türkmenleri Serhet ýaka uğratmany karar etdik. Şo taýdy. Ol bütün halka aýan edilen işlerle onun ýapyk maslahatda gelinen karar. Şonu ýuwaşlyk bilen şol goşgudan Taxta bazardan aňryk geçirip başlandy. Şol 90-njy ýylyň
ortalarına bolsa gerek. Ortalarına diýmän 90-njy ýylyň aýagyna. Soň 91-nji ýylda dedilen men anyk bilýän 92-nji ýylda çelli bardy şol ýagdaý, o uradyp kömek edilip durdy. O wagtlar şol Türkmen serhediniň ýakasyna oturan ogalary. Ondan SSR ýykylandan soň beni ol ýanky Abdurraşid dostum var ýa-da ola men biziň türkmenleň ýegeni bol ýa-da ejesi türkmen bolan. Ol aýdypdyr, "Näme şol Türkmenistan türkmenlere kömek edýär. Bize de kömek etsin. Men ikisine de seradaman bakaman deyip orta çykýar. SSR ýykylandan soň Niyazov bilemek çekinimi, utandymy, gorkdymy Abdurraşidden. Ondan şol türkmene berýän paýynyň üstüne ýene bir paý özbeklere dowradyp başlady. Şol terket ýaky oturanda. Diňe iýmet bilenler, soň Abdurraşid dostum men bilýän zadym şol Türkmenistanyň ok ýaragamaly. Sonra maňa habar berişlerine göre Türkmenistanyň olar ýanky SSR'den ýanky bir dağımaka Ýewropadan çykan goşullarymyz var. Öňkü SSR'ň goşullary. Germaniýadan mı, Polşadan mı, Çekoslowakiýadan mı, Rumyniýadan mı? Aýkara şol hemme şol öňkü Sovet Soýuzynyň satellitleri var beýle Ýewropada. Şolaryň hemmejiginiň çykarylan samolyotlaryň köpesini getirip şo Türkmenistanyňky aerodromlarda ýerleşdirip başladylar. Öňküler dur, ama bizim öz aerodromlarymyzda ýerleşdirilen Sovet zamanynyň samolyotları dur. Ýöne şol çykarylan goşunyň samolyotdan uçurup getirip şo bizim aerodromlarymyzda ony ýanky sklat ýalet goýup başladylar da. Sebäp äkidere ýer ýok da baş. Onu Krasnovodsk'da da şeyledi. Cebelle'de Nevit Dağı'nın eteğine şol aerodromlara getir. Kızlarvada yine de olur bir polk var aviasyonlu, harbi polk. On kaptanı yine de 2 polkun samolyotlarını getirip koydular. Aşgabat'ın eteğine Aktepe'de de şeyledir. Sonra marı 2 harbi aerodromlara o tağım getirildi. Ay Karadaydı yani o zor bizde mesela 5 tane harbi aerodrom bolanmalsa ya polk bolanmalsa aviasyonlu. Yine de Pesinden 10 tane polkun harbi tehnikası yankı samolyotları getirilip Türkmenistan'a düşürülüş o tayda kalırlı. Son SSR yıkılanına da kimin teritoriyasını näme var bolsa şol zatlar şol respublikalarynky diýdi. Gaty ummasy kän zat garly bizde şonu watandaşlar. Yara uğrundan. O her samolyotyň bahasy 2 milyondan 20 milyona çelli dip şo dollar bahasyny ölçenýär. Ýöne o dowr emma $1 65 köpükden ya 1 manatdan hesaplasan işdatda alýan şu gün dollaryň bahasyny aýtsan gaty köp bolýar. O samolyotlaryň içinde şol dowru degişli iň täze tehnika goýulan enjamlaryny çelli. Ondan şo samolyotlar söküp şo uçurlanyny görünmesen radardan tutulmasan şo duran ýerine söküp kanatlaryny aýryp motoruny aýryp ondan şo bir bölegini şol ýanky Owanistan'naky Alyansa, Demirgazy Alyansa uğratdylar. Bir bölegini şol taýda Orsiýet öz goşunyny çykarýança şol söküp transport samolyotlara ýüklep Orsiýetde çykardylar. Soň içinde galanlaryny soňra maňa aýtdylar, şollar wagtly ýerleşlemäýdi ýa-da owadoşlar. Şu aerodromda duran samolyotlaryň şo kabinalaryny döwüp içine girip şo içinde şol şitok pribor bardy. Şoň içinde platinadan, altyndan, kümüşden goýulan ýemeler bar, ýöreti, enjamlar bar. Şolar söküp alyp gitdiler diýende. Ene waşyçylyk. Milyonlap dollarlap duran tehnikany kölün çykartdylar. Diýjek bolýan, ene şol tehnikadan bir bölegi Owanistan'a uğradylar. Ýere gelen aýtmaly zat Haçan Boris Şyhmanatov oppozisiýa çykanyna 2001-nji ýylda onu Niyazov aýplady. Sen näde Owanistan'a $25 milyon ok ýara satdyň diýip. Ene Niyazowyň bildiren günäsi. Ol teredin täze Türkmenistan'a getirilen ýara ol milliardlarça bardy. Öňe diýmek şol Owanistan'dan ýanky şol döwür ýara sowdasy medalýarlygyny üstüne açyldy. Onun için o zatlarım olur pulmer valyanını men ıkrar edip bilecekkel köp pul verilýänler berilse onun miri bahasynyň ýa 20'den miri. Näme gerek o bize dip düşünýärler-de ok ýara
ol bilýän bol näçe tan aerodrom geldi snaryadlary bilen ýene-de näçe tan pehotny polklonky geldi. O taýda birdel ýene-de 10 divide düzörlük ýara geldi Türkmenistana şol SSR ömeden Ýewropa Birleşigine döwletlerden goşuny çykaranlar. Ene şolluk bilen Awganystanyny Türkmenistanyň ikisiniň arasynda şolar ýaly söwda gatnaşyklary ýüze çykdy. O barada hiç ýerde hiç açyk informasiýa berilenýär ýok. Şuň kun aýdýan zatlarymyz siz meň agdymdan eşitip oturýarsyňyz. O barada ýazylan ýeram ýok, daklad edilen ýeram ýok. Ýöne şo zatlar boldy watandaşlar. Ondan enne görýärmi bular düýbi bir kanun bolsa, o sanlyga awat bolmasa, şol hökümetiň mi, döwletiň mi, onu goňşy döwletler sen şo gowşak damaryň tutup şonu basýarlardy. Bizim kileňem gowşak damary Niýazow Gurbanguly halk tarapyndan saýlanan adam däl, ýa halky döwlete hyzmat etjek adamlarym däl, olardyň öz bähwidini ýa-da arkasynda duran adamlardy goramalyň bähwidini işläp gelensen, olar aýtýar, onu näme üçin biz bular ullanmalylar. Bir ýerde gorkuzyp, bir ýerde ürküzip, bir ýerde haýbat atyp, ýa-ka bir ýerde tark-turk edip, o Niýazow öz kolegasyna teskinip beren adam, çağılykdan düşegine seyip beren bagyşlanýar. Bilelim ondan en aýdal hana görüp otursun. Ýene ogluny hana bir ýememiz watandaşymyz gaty dogry berläpdir. Ýemede bir ýerde okudum. Çykyşlamyzyň birine ýazyny ýazypdyr kommentde. Ol şo ogluny howpsuzlyk şurasynyň başlygyndan şo taýdan aýry ertesi gün jogapkärçilik çekmesin, birden uruştursa ýa näme bolsa diýip. Hawa, olun gorkusy ondan artykmaz. Şoň üçin aýry. Ýöne ol şol halkyň jogapkärçiligi üçin aýranak. Ýok. Talibanyň öňünde jogap bermeli boljak kellesi bilen atalog. Şondan gorkup ogluny o taýdan aýry. Hawa, birden jogap bermeli bolaýmasyn bir zat bolsa diýip. Ene watandaşlar, bu ene haýyrlygy şu taýda görünip durdy. İkisiniň atalogy. Ene meselemizde dolanyp gelsek, şol berilýän zatlar o näçe alsalar az da aňyrky muğdalýan adamlar ýarym muğdalýanlar. Ona bulan iştäs oturup gidip barýar, ýyl geçdikçe salgydan köperdýärler. Gurbanguly sen bundan 3 ýyl ozal ýa 5 ýyl ozal aýdaly mun halta un bermeliýän bolsa, bir ýyldan soň 2000 getirýär o haltaň sanyny soň 10.000 getirýär, han bermäbilsiňe bermedi. Ine ondan ýurtda öndürilýän buğdaýyň üstten mirini ýarsyny my, ýa ondan köprägini mi, hana uwak uğradýarlar, ýa däneligini uğradyp dolu, gidip dura maşylar bärden üstü ýükli, halkyň gözüne görünmän ýapylgy ýagdaýda. Ine watandaşlar, şuň kun Türkiýede işläp ýaşap beren halkymyzyň ýurda salynmaýanlygynyň bir sebäbi şu taýda ýaty. Näme üçin? Sebäp eger şuň kun ýurduň daşynaky 2 milyona goly ýyla ýurda dolany diýildi. Ine bardyny bir günne ýa bir hepden içinde. O ýurduň içindäki galan onça da ýok ýylat bilen ikisi birleşen güni bir aýyň dowamyna Türkmenistan partlaýmaly. Nämeden? Açlykdan. İçindäki oturany çörek ýok. Nowata durup özüňiz bilýän. Ýerimize galalyň ne görgü bilen nowata durup çörek alýan. Indi sizden barsaňyz hemmäňiz näme otady? Daşyň atysyny berämez o hökümet. Onu ýa wezipen taşlap gaçmaly bolýar. Ya da sizi ýurdun daşyna saklamaly bolýar. İçindäki jelerim näçe çalkyrylyp gotordy, şonça bähwitler çörek nowatlar adyljak. Ine bilen wasylan kellesen näp pikir şol watandaşlar. Biz bir hemmämiz ajaly buýrulan halk. Ýurdun içindäki açlykdan ölmeli. Ýurdun daşyna aksam gaýgaladadan ölmeli. Bolly oturdy. Başga alternativ ýok. Alternativ ýeke ýa-da biz janymyzdan geçip şu haram hökümet bilen dikleşämeli. Döwletimizi, watanymyzy, halkymyzy elimize aljak bolsak, onda bize başga ýol ýok. Ine onu men size aýdaýyn. Başlan temadan bir açykdym, gapdaly, indi şol ýanky Awganystana kömek meselesi ol hökmen edilmelidir.
Onu ilkinci nowbatda orsiýet etmeli. Näme üçin? Sebäp Russiýa Federasiýasy SSR ýykylanyna ol aýtdy. SSR-iň ähli bergisinem algysynam öz boýnumyza alýasy. Şoň üçin şu bütün dünýäde SSR-iň adyna yerleşdirilen ilçihanalar bolsun, toprak bolsun, bina bolsun, näme bolsun, hemmejigine şolara ýelik etdi. Ýöne Awganystana uruşy salanan Türkmenistanyň hökümeti däl. Ine merkezi Moskwaň hökümeti sallady Brejnew bilen ýol başlykda. Demek sen onuň eden işini, onuň günäsini sen öz boýnuňa aldyň. Onu kömek et şol halka. Sebäp ol halk 10 ýyl uruşdy, tapdan bir topar ýerde öňki durmuşyndan diýin dürli hasaplamalalara göre o taýda 1 milliony goly ilat ýoguldy diýdi. Ya öldü, ya öldürildi, ya açlykdan öldü, ya göç bolup biljek gelme. O taýda statistika ýok, aýdyp boljak gelle. Ýöne çak bilen aýdylýany 1 million adam şol uruşda 10 ýylda ýogulupdy. Ya wepat bolupdy. Ine şol adamlaryň ýylyna galanlary ýaşy döwleti kontribusiýa diýilýär, ýani halkara dilli bizim Türkmençämiz geçerse hun tölemek bolýar. Ana Germaniýa töläp otyra, şu neçeli. Şol 39-45-nji ýyllar aralygynda haýsy halklary, haýsy döwletleri, haýsy milletleri ýani zorluk, horluk görkezden bolsa, jenaýet eden bolsa, şolaň ýylyna galanlary öldürüp gidenen bolsa, ýylyna galanlary ýaşy döwletleri bir gezeklikçe milyardlap mı, 5 milyard mı, 10 milyard mı dolardan, ýa-da eurodan töläp otyr. Ýewrey halkyny töläp otyr. Näme üçin onu şol 10 ýyl uruşa gatnaşan üçin, şo içine esgerler salan üçin, o döwletiň, o milletiň başyna şonça örgüni getiren üçin jogapkarçylygyny çeken aklaryn. Tapawda näme? Olar biziň üstümize gelen agaç olup. Bizimkiler girdi şu döwletiň içine. Haýsy da bir hökümet çağırdy diýip. O çağıran hökümet näme ýasyk goýup bogup öldürdiler. Soň ol onu öldürdi, bu muny öldürdi. Awganystanyň halky başlan ol watandaşlar. Şol 77-nji ýyldan bäri gözüni açyp görýän 4 nesil, 5 nesil görýän awtomat. Ola kompýuterde işläp bilýänler ýöne awtomat göz ýapyk gözü bilen ýygnap şo bilen ýeňseden atyp durlar, görkezip durar ýeňseden öldürüp. Ene çenemegem gerekkä. Olar üçin towuk öldürenen adam atyp öldürmegen sat sebäp olar dowup göreni şol. Onun üçin o milletde hiç açanam Awganystany boyun egdiren halk millet bolmandyr. Ola bir öz başyna herse bir dağın başyna oturan bağışlan tire taýpa ýa milletler. Şu territoriýa menki diýdi o tordy sen on barıp aljak aladan ýok. Näme işin var ota? Goý özleri ýaşasyn, goý özleri çözdün öz meselesini. Ýöne şol geopolitika diýilen bir zat bar. Diýmek şol taýda şol döwür ikisany hegemon bardy, ikisany ägirt döwlet, biri Amerika, beýleki SSR. Şu ikisi arasynda kim eýelik etmeli Awganystany diýilen meseleni neşeýdip çözdiler. Bizimkiler girdi 10 ýyllap o döwletiň, o milletiň halkyny nahakkany dökdiler. Öz milletiniň mene beýgüne çağalaryň 15 000 jana şo taýdan tabydy geldi watana. Şoň üçin näde bizim 335 tane Türkmen salygydym. Innem şuun kugun dolanyp gelsek şu ýagdaýlar men häzir bellek goýan ýerim var, eýlesine geçireyim. Talibanlar orta çykdy. Ol diňe şuun dören toparda Talibanlar ol bar men ýalňyşmasam 92-nji ýyldan bäri şol SSR ýykylandan soň şol Pakistanyň goly territoriýada döredilen talipler guramasy talip diýenim şo bizim dilimize ursak studentler bolýardy. O talipler elbetde o dini medreseleriň talipi bolmaly. Sebäp olaryň etjek bolýany, dikelçek bolýan Türkmenistanyň islam döwleti bolmaly. Şo üçinem bilen şo taýdan başlap 30 ýyllap hökümet bilen söwüşip, uruşup, gyrlyşyp, çekeleşip şuun kun kıyadayına geldiler. Ol birinci gezek olan döwleti
elini alsa däl, arasa ýene de bir şular ýalyk ýagdaý boldy. Olar şol döwletiň 5-den 4 bölüginden basyp alany wagty boldy 80%. Soň ýene de hökümetinikiler bulary üýüşip ýa-ni koalisiýanyň kömegi bilen, daşary döwletleriň kömegi bilen bombalap goşuny ýagdy çoldurup ýyda çekmä mejbur etdiler talipleri. Indi geçen ýyl Saudi Birleşen Arap Emiratlaryna onlarça döwletleriň öňünde Amerikalılar bilen ýa-ni Talibanyň wekilleri şertname baglaşdylar. Siz bize adar bereňler, öz döwletimiziň içki problemlerini biz özümüz çözýär. Sizin goşuňyzy alyň da çykyp gidin. Biz hiç bir goňşy döwlete de biz adar berjekken, bizim içimizde şol ýa-ni igilliýärlerde İslam döwleti bar, ýa-ni Siriýede zatda ýyzarlanyp ýa-ni tutluk bolup berildi. Olar bilenem biziň işimiz ýok, beýlekler bilenem bizdiň öz milli däp desturumyza görä İslam döwletini gurmakçy diýip. Amerikalılarym aýdýar bizine 10 milyon sentýabr çelli ymykly Awganistanyň ähli goşulmasy çykarmaly. Mana görüp durşuňyz ýaly bugün aýyň 11 iýul aýynyň ýam otaýdy goşuna malmady Amerikalılar. Ýöne olaň orana Türkiýe goşuny salmalymış, şol ýeme Kabulyň ýam aerodromuny goramakçy. Bilemek wagt gorkadyr näme boljagyny. Ýöne diýjek bolýan zadym bärde. Wagtymyz ama azyp 30 minutdan geçdi. Muna häzir ştaýda öçüp soň dowam etdiren watandaşlar bolýar.